Salam dostlar. Bugünkü video sapağımıza hoş geldiniz. Bugünkü video sapağımızda gnuç, zagnuç sözlerini öğreniriz. Gelin onda bugünkü sapağımıza başlayalım. Гнуть. Гнуть. Egmek, Гнуть спину. Гнуть спину. arqaňy egmek, Гнуть подковы. Гнуть подковы. naly egmek, Ветер гнет деревья. Ветер гнет деревья. yel ağaçları egýär. Gelin onda gnuç sözünün ýönkömelerde üýtgeşini seredelim. Я гну. Ты гнешь. Он гнет. Она гнет. Оно гнет. Вы гнете. Мы гнем. Они гнут. Вогнуть. Вогнуть. İçine eğreltmek, oymak. Линза вогнута. Вогнуть. Антоним. Выгнуть. Загнуть. Загнуть. Eğreltmek, eplemek. Синонимы. Согнуть. Изогнуть. Загнуть конец проволоки. Загнуть конец проволоки. Simon ucunu eğreltmek, Загнуть брюки. Загнуть брюки. balaňy eplemek, Загнуть страницу книги. Загнуть страницу книги. kitabyň sahypasyny eplemek. Egerde video sapak göňüňize ýaran bolsa, like basyň we kanalymyza agza bolun. Indiki çykýan videolardan habarly bolmak üçin jaň-jagyza basyň. Egerde rus tili bilen gyzyklanýan dostlaryňyz bolsa, videony paýlaşyň, goý olar hem bilsin. Videonyň aşagynda sosial gowamlardaky belgilerimizi hem galdyrarys. Olary hem agza bolmagy unutmaň. Häzirlikçe hoş galyň.